Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň 9 awgustda Astanada Merkezi Aziýa döwletleriniň başçylarynyň 6-njy konsultativ duşugyny eden çykyşy Türkmenistanlarda dürli pikirler döretdi. Azatlygyň habarçysy bilen gurlaşan synçylar, telekeçiler türkmen resmiýetleriniň boş gurulmalardan anyk işe geçmeligini, bu hil çykyşlaryň olary ne ýurt içinde ne de ýurtdaşyna awray getirýändigini aýdýarlar. Yapık yurdun lideri serhetden geçen yükleri daşamakta yenilikleri teklif edýär. Maglumat ödüňligi siýasatyny ýürüdýän prezident duşuşukda açyk dialogy, konsultativ duşuşugyň hud konsultativ häsiýetine üns çekýär. Dip Azatlygyň habarçysy bilen anonimlik şertine gurlaşan yerli synçy aýtdy. Türkmen lideriniň nutugyny beýleki ýurtlary gyzyklanyrjak esasy iki mesele bolup, olar energetika we ulaw puduklaryny hyzmatdaşlyk bilen bagly. Ol özara hyzmatdaşlykda milli energetika ulgamlarynyň adatdan naşar tebii we tehnologik ýagdaýlarda hem howpsuzlygyny üpçün etmek hakyny durup geçdi. Emma synçylar türkmen ýolbaşçylarynyň bu meseleler barada esasan gurrun edip ýeterlik iş etmeýänliklerini belleýärler. Milli energetika ulgamanyň dürli adatdan daşary tehnologiýan we tebii häsiýetli ýagdaýlarda howpsuzlygyny üpçün etmek hakynda gurrun etmek gowy. Ýöne bu meseleler diňe gurrun bilen çözülmeýär. Meselelerin çözüldü üçin ilki anyk gurrun, soň anyk we ýygyderli iş edilmeli. Dip yerli synçy 2023-nji ýylyň başynda Merkezi Aziýa ýurtlaryna gelen aşy aýadlyk işde türkmen tarapynyň ýüzbeýiz bolan gal kynçylyklaryny mysal getirdi. Biraz ýa-da çekilsek, şonu Türkmenistan Özbegistany berýän tebii gazyny birden kesdi we gazy bermek barada öz synalan borçnamalaryny esli wagt ýerine ýetirip bilmedi. Aýdylmagyna görä Türkmen hökümeti diňe goňşy ýurtlar bilen hyzmatdaşlykda döreýän kynçylyklaryny näl? Ýurt içinde kynçylyklaryny hem ýaşyryp saklamaga çalışýar. Şu ýylyň tomut aýlarynda Türkmenistanyň welaýatlarynda ýiti benzin we ýangyn çetmezçiligi döredi. Elektrik togy ýygy-ýygydan kesildi. Emma häkimetler bu ýagdaýda hiç bir resmi düşündürüş bermedi. Bu hili ýagdaýda Berdimuhammedowyň eden çykysy gynantagam netije nukdaý nazaryndan teredilende ören gümürtük bolup görünýär. Dip paýtagtly synçy aýtdy. Azatlyk bilen pikirini paýlaşan telekeçiler, sürjüler bolsa türkmen lideriniň Astanada söwdany ösdürmek, senagat gatnaşyklaryny kämilleşdirmek, kiçik we orta telekeçiligi gollamak, özara harit dolanşygyny artdyrmak hakyny aýdan sözleriniň uzak ýyllar bäri gaýtalanýanlygyny, ýöne netije bermeýänligini aýtdylar. Dogry, Özbegistana türkmen telekeçileriniň gatnaşmagyny onlarca keçi we keçenrek firma işleýär. Ýöne Türkmenistana şeýle firmalaryň we karhanalaryň näçesi işleýär diýen soragy jogap tapmak kyn. Dip Marli telekeç aýtdy. Onuň tasdiklamagyna görä türkmen häkimetleri hatda özbek telekeçilerine hem aňsat wiza bermeýärler. Türkmen vizalary diňe Özbegistanyň resmi delegasiýasynyň wekillerini Uly Berdimuhammedowyň ýegenleriniň biznesine ýakyn uly özbek täjirlerini berýär. Orta we kiçi diýilen telekeçileriň viza almagy kynlaşdyrylýar. Bu ýagdaýda nädip özara ykdysady we sewda gatnaşyklaryny ösdürip bolar? Dip Marli telekeçi sözünün üstünü getirdi. Türkmen prezidentiniň Astanada eden çykyşy Balkanly telekeçilerde hem sorag döretdi. Gazagystan bilen söwda gatnaşyklaryna bolan türkmen başly telekeçiniň pikirine görä, sewit ýurtlarynyň arasyndaky viza düzgüni ýatyrylyp, ýurtda erkin valyuta çalşygy dikeldilmese, päsgelçilik awtolow, awtobus, otly, uçur gatnaşyklary ýola goýulmasa, serhet ýaka söwdasy barada gurrun etmegiň manysy garmaýar. Türkmenistanda ýurdun ýeketäk mobil operatory bolan Altynasır öýjükli aragatnaşyk ulgamy ilata mobil telefonlar üçin täze sim kartalary satmagy besetdi. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 13 awgustda paýtagtdan maglumat berdi. Şu günler kompaniýanyň işgärleri häzir bizde baş san belgimiz ýok. Boş telefon belgilerimiz hem ýok diýip täze 16 ýaşy dolup pasport alan we arza bilen ýüz tutýan raýatlary ýygyna gaýtar
gönderýärler diýip, ýagdaýlardan habarly Aşgabatly ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Ol mundan odol iň bolmanda sim karta satyn almak üçin arda bilen ýüz tutýan raýatlaryň nowata ýazylandygyny, häzir bu çäräniň hem ymykly besedilendigini belleýär. Kompaniýanyň diňe şahamçalarynda däl, eýse merkezi edarasynda hem mobil telefon belgilerini bermek, öňden bar bolan belgiler çalışmak hyzmatlary ymykly besedilip, häzir müşterilere diňe tarifi üýtgetmek hyzmaty dowam edýär. Şeýlede tölöw geçirmek we internet bukça açdyrmak hyzmatlary saklanyp galýar diýip Aşgabatly başga bir ýaşaýjy anonimlik şertinde gurrun berdi. Temesel söwdany şanly altyn asyryň işgärleri arda bilen ýüz tutýan raýatlara emeli gelen bökdünçlükleriň sebäbini kompaniýada täze telefon belgileriniň, ýagny sim kartalaryň sanyny artdyrmagy tehnika mümkinçiligiň ýoklugy bilen düşündirýärler. Azatlyk bu ýagdaýlar barada Altyn Asyr kompaniýasynyň resmi web saýtynda görkezilen telefon belgilerine jaň edip tesbir almagy synanşdy. Ýöne redaksiýanyň 13 awgustda ýygyderli eden synanşyklary oňy netije bermedi. Bu barada kompaniýanyň web saýtynda hem haýsydyr bir bildiriş ýa maglumat göze ilmeýär. Türkmenistanyň öýjükli aragatnaşyk ulgamynda monopoliýa eýe bolan Altyn Asyr kompaniýasy soňky bir näçe ýyl bäri ilatyň isleglerini kanatlandyrmakda kynçylyk çekýär. Kompaniýa geçen ýylyň bahar paslynda müşterilere sim kartalaryň satywyny çäklendirip başlady. Şondan soňra has takygy oktyabr aýynda habarçylarymyz kompaniýanyň ofislerinde raýatlaryň sim karta nowatlarynyň emele gelendigini we nowatlaryň 2024-nji ýylyň bahar paslyna çenli uzaýandygyny aýdypdylar. Kompaniýa geçen ýylyň oktýabrynda açdygynyň internet hyzmatlary üçin peseldilen bahalary, noýabrda virtual telefon belgilerini hödürleýändigini we dekabrda täze 71 ulgamlaýyn kodu ornaşdyrýandygyny ma'lum edipdi. Kompaniýa bu täzelikleriň ilatyň isleglerini hem de ýüz tutmalaryny kanatlandyrmak üçin işe girdilendigini hem belledi. Muňa garamazdan Altyn Asyryň telefon aragatnaşygy hyzmatlarynyň şol sanda internet üçünçüliginiň hiliniň yaramazlaşýandygy barada Azatlyň ýurduň dürli sebitlerindäki habarçylary ýygyderli maglumat berýärler. Aşgabatly ýaşaýjylaryň ençemesi indi köp ýyllyklaryň dowamynda gaýtalanyp gelýän bu bökdünçlükleri çözmek üçin häkimetler tarapyndan islegiň ýokdugyny aýdyp nägilelik bildirýär. Ähli dünýäde bolşýaly Türkmenistanda hem öýjükli aragatnaşyk kompaniýalarynyň sanyny artdyryp, konkurensiýa bäsleşik ýagdaýy döredilmeli. Altyn Asyr kompaniýasy döwrebap işlesin ýa işlemesin, kanatlandyrsyn ýa kanatlandyrmasyn. Ilatda başga saýlap seçmäge mümkinçilik ýok. Arzyny aýtmagy gapy hem ýok diýip Aşgabatly ýaşaýjy belledi. Soňky ýyllarda türkmen häkimetleri dünýäniň iň ösen tehnologiýalaryny satyn alýandyklaryny we ýurtda sanly tehnologiýalaryň ornaşdyrylýandygyny ýygyderli tekrarlaýarlar. Ýöne ýurt ýolbaşçylary we berk döwlet gözegçiligindäki media serişdeleri ilatyň telefon aragatnaşygy hyzmatlarynyň şol sanda internet üçünçüliginiň hiliniň yaramazlaşýandygy baradaky maglumatlar barada mesele gozgamaýarlar. İran 13 Awgustda Günwataryň Ýewropa ýöleşi we Abaşa tarapyndan terrorçy gurama diýilip kesgitlenen Palestin terror toparynyň syýasy lideri Ismail Haniýe öldürilenden soň Israilden aralmak niýetinden ýüze urmak baradaky çagyryşlaryny ret etdi. Haniýe 31-nji ýylda täkrarny prezident Masud Pezeşkiýanyň kasam kabul ediş dawrasyna gatnaşmak üçin Iranyň paýtagtyna sapara gelenden soň şahsy jan penasy bilen bilelikde öldürildi. Israil bu hüjümi amala aşyranlygyny ne tasdiklady ne de redetdi. Hamasyň esasy gollawçysy bolan Iran Haniýanyň öldürilmegini Israil günäkärleýär we Sevitde has ýaýragly uruş hökmini döredip araljakdygyny aýtdy. Iranyň daşary işler ministrliginiň medeniýet wekili Nasser Kanani öz beýanatynda bu hili haýyş siyasi logodan mahrum olup halkara hukugunyň ýörelgelerine we kadalaryna karşı gelýär we Israil'e bildirilýän jemgyýetçilik we amal gollaw bolup görünýär diýdi. Bu beýanat Abaşa, Angliýa, Fransiýa, Germaniýa we Italiýa 12 Awgustda Irany Israil'e garşy atmagyny dowam etdirýän harby hüjüm haýwatlaryny peseltmäge çagyranyň soň edildi. Şol gün Angliýanyň premier ministri Keir Starmer we Germaniýanyň kansleri Olaf Scholz
Scholz Pezeşkian bilen telefonuna söhbetdeş boldy. Starmer Pezeşkianyň Israila hüjüm etmekden saklanylmagyny sorady we uruşyň hiç kimin bähwedine däldigini aýtdy diýip premieriň edarasy habar berdi. Starmer Pezeşkiany ýakyn günde ordaky ýagdaýdan çuňur arada galýanlygyny we taraplaryň ählisini sebäpde gapma garşylyklary gyzdyrmakdan gaça durmagy çagyrýanlygyny aýtdy. Bu ýerde näme dogry hasap çykarmak tawakkalçylygy bardy we häzir düşüşmek we teresapyrlyk bilen seretmek, oýlanmak pursaty geldi diýip Starmer özüniň atyşyny haýal etmän besedilmegini, zamun alynlaryň ählisiniň boşadylmagyny we gadaýy berilýän insanperwer kömegiň artdyrylmagyny agrarlydygyny nöwtat diýip habarda edilýär. Resmi ýerine habar boldy, Starmer bilen geçirilen telefon söhbetdeşliginden soň Iranyň prezidentiniň aýdan sözlerine salgylanyp, onuň dünýäniň islenlik ýerine kuruş hiç kimin bähwedine däl, ýöne döwletleriň agressora garşy jeza çärelerini görmäge hukugy bar diýenligini habar berdi. German kansleri Scholz hem Pezeşkiany ýakyn günde ordaky harby dartgynlygyň güýçlenmeginiň öňüne almaga çagyrdy. German hökümetiniň beýanatyna görä, Scholz Pezeşkiany ýakyn günde ordaky zorluk ispiralyny bozmalydy. Birleşen Ştatlar 12-nji awgustda Iranyň we ýa-da onuň ýakyn günde ordaky proksileriniň wekilleriniň şu gepdäniň başyna Israila hüjüm edip biljekdi baradaky aňtaw maglumatlary bilen alalaşýanlygyny aýtdy. Abasanyň milli howpsuzlyk goýunça medeniýet wekili John Kirby jurnalistlere prezident Joe Biden'in ýagdaýy aralyp maslahatlaşmak üçin esasy günwatar ýaranlarynyň ýol başlary bilen gürleşenligini aýtdy. Günwatar diplomatlary ýakyn günde orada Gazadaky Israil Hamas uruş sebäpli bir ýam ýokarlanan dartgynlygyň arasyna turmagy mümkin uly gowganyň öňüni almak üçin elden gelen tagallalaryny etdiler. Hamasyň saglyk işgärlerini berýän maglumatyna görä, Israiliň eden howa we Guriyer hüjümleri Gaza zolugyny 38.900-den gowrak adamyň ölmegine sebäp boldy. Hamas söwüşçüleriniň 7-nji oktýabrda serhetden geçip günerti Israilde 1200 töweregi adamy öldürmegi we 250-den gowrak adamy zamun almagy Israiliň harby çäre görmegine alyp geldi.